Sen kim? Nereden? Benim adım Asadaga. Aşgabat'ta men berde doğdum. Aşgabat'ta. Gece klublarına barıp neçe kez kovuldun? Birinci safarda olmadım. Men baram ama. Hem için? Zачем мне это? Danslar nerede öğrendin? 1998 yıldan başladım. Dansdan men öz başıma videonu görüp önkü video yad öteceğim. Şunun ullukan kaset var idi. Men paçan vaxtında 15 yaşından sonra koyup, feredip, öz alıp, turnovka edip başladım. Bold vitamin suunun konkursuna katnaşı gördün mü? Yok. Energiyan nereden alyan? Allah can veremem şu enerji. Bir video çekme için neçün energiya toplayan? Men enerji hiç ele toplamak, enerjim şunyal özü geliyor. Yani oyanyan sразу energiyalı. Mava. Gönü duruyan, gönü şunyal enerji geliyor. Şu vaqt öğren rahat görünyen. Yok. Düşünmedim şimdi. Я не понял себя. Я твой вопрос не понял. Şu vaqt очень спокойный. На данный момент, Ова. конечно, спокойно. А чем мне быть неспокойным? Video zatlarınızda просто постоянно энергиялы. Потому что, когда снимаешь видео, у тебя там другой формат. А сейчас у меня формат, ты у меня сейчас интервью берешь. Из-за этого я знаю, где мне нужно быть серьезным, я знаю, где мне нужно подарить позитив, я знаю, где мне нужно посмеяться и где быть серьезным. Dans mektebini ko'tarandığın barada diplomun var mı? Bahadır. Görüp bilyasın. Mesele dal öyle. Без проблем. Öyle var. Suratını oqlay. Хорошо. Daşarı yurt dans gepleşiklerine katnaşasın gelýärmi? На данный момент да, на Шумат. Вопрос очень интересный ты меня задал. И очень умный, и грамотный. Я отвечу так. Если бы была бы такая бы возможность бы, наверное бы да. Я всеми силами сделал так, чтобы не подвести всех вас. Отдал бы всю душу свою. Eğer isleğin bar olsa, onda liman turizmi sana viza taraptan, dokument taraptan hemme işlerine kömekleşecek. Eğer gidecek olsan, yani gidiyen, göresin gelse, yani tomaşa edip kaydiyan, eğer uçast edesin gelyen bolsa, onda katnaşıp, dans oynap kaydıp bilyen. Если мен не сүйбең шөне ват бардыр, значит болардыр. Хемме ват не сүйбең. Nesip olsa. Несип болса. Ak halatlı dayzalardan korkuyan mı? Yok. Doğrunu ayt. Yok. Ne için korkayım? Вообще, umuman birisinden korkuyan mı? На этот вопрос я не хочу отвечать. Çıktı o video düşen Ава. Şola barada biraz maglumat bersen, ne edip tayinlik göryen, ne çüğünün gidiye, scenaryasını. Bir saatte gidelim. Gönü aydım dinlep, gönü obraza girip, aydıma göre hareket edeyim. Gönü aydım dinlep, esi men şu aydımı görüp, gönü obraza girip, gönü enerji gelem ama. İlki dans oynap son üstüne aydım koyan ok. Yok, men ki oynayal vat yok. Men отработать edem ok, da vat edem ok.
bir aydım görüp, bilsin men şu aydımı görüp, onu dinlep, gönü hareket tanf edeyim. Häzirki sanajak uruşlaryň haýsy birinde çorny poýusyň ýa master sporta bar? Uşu, buşu, ukuşu, duşu ýa-da şuşu. Jigimjan gatı şu känetdiňe birincin. Çorny poýus bar. Men pikirimçe şu birinci şu ato kän просто şu etdim ben sudan doldurdum beni sudan. Şu. Rasna rast döwletjan bilen çykýanmy? Düşünmedim bu вопрос. 1-1 Döwletjan Ýagşymuratow bilen çykýanmy? Ты что? Он ire. Он чемпион. А я танцор. Это две разные вещи, направления. Его же направление другое направление, мое направление другое направление. Döwletjan чемпион. Nakıllary gutar rubrikasy. Плохому танцору Ничего не должно мешать. sende şo näle? Mişad edýärmi ýa birebir tam takta bir hereket edýärmi? По жизни мешать eden yok bana. Bir takta hereket edýär. Aytdım ama по жизни мешать eden yok. Bana işte tanf edenden bana hiç mешать eden yok. Birazcık razmik edýän günüp özüne çekmediğin şeyle sakla garaş. Günü birazcık razmik edýän şumat men 41 ýaşynda hormatly adamlar söze dönüyorum. Men şona jogap bererim gelýär. Men şumat 41 ýaşyndan söze dönüyorum. Köpüsi menden sonra bu energiýany dalýan. Bana bir zat mешать edýän tanf edende hiç ilwat eden yok. Birazcık razmik edýän 10 minutdan boldy. Günü energiýa da gelýär, günü tanf edýär. Hemme kişine can sağlyk diýip söze dönüyorum. Özünden goja feredin. Sağlaşma brat. Yo, просто diýemem, umuman. Sorak kendin tek. Agzalardan gelen sorak. Yani senin agzalaryň videolaryň aşağında sorak koyup geçipdir. Olaryň birisi. Doktorlar näme diýär brat? Doktor dedi asadaga canın sağ olsun fana kim bir zat yazsınlar. Ervet taraptan birinci olara can sağlık ayıp. İkincinde olar bana şöyle komentarya yazanda ben hiç kimden katı göremem. Oların hem falan can sağ olsun. Ak görüp bilen diye. Olar bana ervet komentarya yazanda men şolardan energiýany has güçli alyam. Heytlara normal seyrediyen короче, da? Ну, конечно. Men aýdym şo haýytar tarapdan. Olar prosto görýärler men hereketimi emmek işine değişildiler. Imine şo ervet komentarya değişli. Men yine de aýdym men olardan hiç kategori göremem, потому что adamın gowyny diýmek gowuzat derler. İkincide diýjek kölemen wadım olar prosto görýärler, toşda men şoňaly hereket edýän, olar oňaly hereket edip bilmeýärler. Şoň üçin meni feredip hayran galýarlar. Şoň üçin adam psihologiýan şoňaly hereket feredin, bu adam şoňaly hereket edýär, men edip bilmeýän, o näme üçin edýär? Olar başlaýarlar şoňaly komentarya ýazany. Ýürek ak adamlary hiç sen oňaly wat ýazmaýar. Ýöne men pikirimçe men olara inanýan ervet komentarya. Sizin ýüregiňiz akdyr, janyňyz sağ olsun. Özüň goja feredin. Asada, Mav dinleyen. dünyadaki bar aýdymy islendiğini tans koyup bilýärmi? 90%. Men häzir mysal üçin bir san aýdym goýsam, tans koyup bilersiňmi? Men şona bir şoňaly jogap beresim gelýär. Men käbagt hereket edýär.
yazıyorlar bana komentarı. Ne için bir hareket ediyorsun? Одно и то же hareket ediyorsun. Ben именно şulara cevap veresim geldi. Можно 5 tane hareket etmeyene. Yani главное попасть в ритм. А это очень сложно. Именно в ритм попасть. Можно 5 элементов знать, но в ритм попасть – это слишком сложно. Если ты знаешь 5 элементов и ты попадаешь в ритм, это называется профессионализм. Анефин гойвер, амен горем. TJ. Ставки, удар подлокотник, колонка добит, билеты наркотик. Города кэш, girdim ben optika, cash gele. Önkü account'un yapıldı. Doğru mu? Ama nesi ve finki maldım. Zanı sarı. Onu birisi aldı mı? Şeyle de. Hazır yönü şu account var. Уже men аккаунтым дәл он. Şondan da men gatı göremek. Men şu adamı kim Allah meni. Men аккаунтым. Men ulluqan sağ diyesim geliyor şuna. Tanayan mı onu? Yok men onu tanımam. Просто bu аккаунтым bir ay yarım. Bu аккаунтым men şuma birazcık xas. Не то что акыл. Это каждая вещь есть плюсы. Bu taraftan men много плюсов получил. Когда забрали мой аккаунт, мне было очень обидно и очень больно, потому что я старался, давал всю душу, сердце, чтобы людям принести радость, чтобы улыбались дети, весь мир. И когда забрали этот аккаунт, мне было очень обидно. Со временем я немножко успокоился, и потом вот этот аккаунт, который у меня сейчас есть, он подал мне очень большую мотивацию. И я благодарю всем моим подписчикам и всему миру, кто меня видит, любит. Мой низкий поклон вам всем, кто меня поддержит. Спасибо вам огромное. Soňky wagt Vine'ym düşürüp başlapsyň. Dogrymy? Düşünmedim, ne mi düşürdün? Vine. Что такое Vine? Ну, sahnaly video. Sahnalı. Прямой эфир? Yo, primo efir değil. Vine. Yani birisine bir zatlar diye, bir zatlar bolýa. Şo ýaly, yani kino stili ýaly. А, мен ми? Aslında у меня много талантов. Я просто это на экран, в роликах не все выкладываю. То, что могу. Это чисто просто поверхностью. TikTok'da gördüm de bir iki sany Vine ve şu yerden bir soruk döreye. Top 2 iň başarmayan zadyň. Men başarmadım zaten. Owa. А мен başarayan da köptür. Нет такого, чтобы человек все мог сделать. Top 2. İki sany любой bir başarmayan zadyň. Не могу врать. Ve yine birisi. Как мне falan şunu doğru düşeyim.
лицемерие. Не Şimdi. люблю лицемерить. Я не люблю лицемерных. On iki yaşlı Asad ağa näme diýesin gelýär? 12 yaşlı Asadağa ne mi desim geliyor? Он яшна Асадаға дiyesi geliyor. Я благодарен за все то, что есть сейчас у меня и все, что все сейчас мы имеем. Он Кияш Асадаға хочет сказать огромное спасибо за все. Blitz rubrikası. Men sorak berýän, sen maksimal tiz jogap bermeli. Постарайся. Wine ya tanz? Я не знаю, что такое вайн. Video diýeli. Video, sahnaly video. Ssenariyaly video. Сценарий видео. Или танц. Ну я же танцор. Вопрос однозначно танцы. Tanzmy ya uşu? Танцы. Tanzmy ya Toyota Camry? Танцы Toyota Camry это железо. Вот у меня Toyota Camry. Мои ноги. Шонан Джан Салф. Танцы. Dostlaryň barmy? Худа шükür elhamdülillah var. Köpmü? Вопрос yaman интересный. Dost olsan aynası diyorlar mı? Bar şunyali dostlarım men, которые men kıyın gününü men yanıma gelirler. Şoların hemmesini akırık bilen canın sağ olsun. Men onu hiçten yattan çıkama berde saklayayım. Bardır. Canlarını sağ olsun. Agzalara bir zatlar diýjek bolsaň, ровно 99 sekund wagtyň bar. Dinle toylarda görüşür. Allah can size hemmesini öydükülere, maşkalara, can sağlık, çağlara. Can sağlık. Bir arzum var men. Şonu men size aytjak. Hormatly adamlar, hormatly vatandaşlar. Ve dönüm. Главное size can sağlık. Men hemmesini fiiliyen arzumda aydayım. Öýe girende şu kapı açanda madama çağan sesin gelsin. Öňüňizi içine öýe girende madama stollaryňyza güldürsün. Чтоб этот цветок всегда был красив. Ведь когда ты этот цветок всегда ухаживаешь и поливаешь, этот цветок всегда будет и пахнуть, и расцветать. Да, спасибо. Хочу пожелать вам всего хорошего. Огромное спасибо тебе, то, что ты меня пригласил. Я это ценю. Благодарен за все,